Salam ele hormatly adamlar. Garaşsyz baqy tarap yurdumyzdaky tezelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigine başlaýar. Dün hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow welaýetleriň häkimleriniň hemde ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir ornwasarlarynyň gatnaşmagynda video şekilli iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda Türkmenistany ýaýwanlanlarylan giňme çörli milli maksatnamalaryň durmuşy eşerişi bilen baglanyşykly iler tuturýan güzipeleri o tenagy toplumyny işleriň ýagdaýyna hemde döwlet durmuşynyň beýleki bir näçe wajyp meselelerini garaldy. Hormat prezidentime de video şekilli iş maslahatyny açyp, ilki bilen Gönar atnaşyga Akyl vilayatynyň häkimi Nur Mehmedow çagyrdy. Häkim vilayatda işleriň ýagdaýy, gowy kişiniň barşy, gurulýan deskararda alınıp bolýan işler hakynda hasabat berdi. Şeýlede gallar ogna we türkmen bedewiniň bayramyna taýýarlyk görmek boýunça geçirilýän işler hakynda aýdyldy. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, vilayatda gowy kişini agrarien kadra laýyklykda belirlenen möhletde geçirmek boýunça netijeli çäreler görmegiň möhümdigine häkimiň ünsini çekdi. Döwlet başlarymyzy gallar ogna çenni az wagtyň galanyny aýdyp, bu mögsüme ykçam taýýarlyk görmegi tapşyrdy. Milli liderimiz gallar ýan kombaýnlaryň, awtolog serişleriniň, şeýlede elevatorlaryň we ambarlaryň mögsüme dolu taýýar bolmagyny talap etdi. Döwlet başlarymyzy owaları ödürtmek boýunça milli maksatnamany amala aşyrmagyň çäklerini, durmuşa geçirilýän işleriň döwrüň taranyna aýyp gelmeligine üns çekip, bu babatda görülýän çäreleri toplumlaryň we jogapkärçilikli çemeleşmegi tapşyrdy. Hormat prezidentimiz türkmen bedewiniň bayram marada durup geçmek bilen meýilleşdirilen dawarlara ýokary guramaçyk derejesinde taýýarlyk görmek barada anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiz video şekilli iş maslahatynyň barşynda ýol başlady wezipe bellemek we wezipeden boşatmak bilen bagly meselelerin üstüne durup geçdi. Hormat prezidentimiz Ataly we Zähmet din jalşynyň diýenligi sebäpli Akyl vilayatynyň Güýüktepe tarabynyň häkimi wezipesinden boşatmak hakyndaky fermany gol çekdi. Soňra hormat prezidentimiz Gurban we Gönar atnaşa çagyrmak bilen ony Güýüktepe tarabynyň häkimi wezipesine belleýändigini aýdyp, degişli fermany gol çekdi. Hemde bu jogapkärlik wezipede üstünlikleri arzu etdi. Döwlet başlarymyz Güýüktepe tarabynyň häkiminiň owagçylygy boýunça ornwasary wezipesine Gul Mehmedow bellemek hakyndaky karary gol çekdi. Soňra Gönar atnaşyga Balkyn vilayatynyň häkimi Hoja Mehmedow çagyrdy. Häkim vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Şeýlede ol döwlet başlarymyza ýurdumyzda her ýyl giňden bellenilýän türkmen bedewiniň bayramyna görülýän taýýarlyk barada habar berdi. Hormat prezidentime agrarien çärelere ilkinji nowatda agykinlere ýygyk etmek we gallar ogna görülýän taýýarlyk bilen baglanyşykly çärelere üns çekip, owagçylygynaky bir möhüm mögsümi netijeli geçirmek üçin ähli şertler döretmek boýunça amala aşyrylýan işleriň vilayatda ýüren haýyl depkinlerden alınıp bolýanyny aýdyp, häkime näýlelik bildirdi. Döwlet başlarymyzy gallar ogna